Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026 yılın 9 yanvarı heplerinin anı günü. Hoş geldiniz Türkmenistan'ın Demokratik Opozisiyasının platformasının kanallarına. Hormatly dinleyijiler, ine biz dün yığınak geçirdik. Devlet Halk Hareketi'nin vekilleri, bir topar aktivistlerle maslahatlaştık. Türkmenistan'ın içinde daşınma, bir topar yani adamlar bilen maslahatlaştık ve sizin komentarlarınızı okuduk ve bir netice aldık. Türkmen halkı Trump'a yüzlenmeli. Näme Trump'a yüzlenmeli? Näme bir de Trump kömek eder? Men şu hatları şu gepleşimde düşündürüp geçerim yöne. Entek düşündürüp başlamakam men size yüzleniş hatı okap bereyim. Ine yüzleniş hatı nämeden varad? Unutuyorum. Şu prosedura näme bolmaly? Biz ine yüzleniş hatyny size okap bereriz. Türkmen diline ve Rus diline, İngiliz dilinin versiyasını şu videonun aşağına PDF'de koyuyoruz. O demek näme? Şu videonun aşağına bir dokument koyduğunuzda ya da DVT Telegram'daki chat, DVT aktivist chatına barıp şu yerde alabilirsiniz. Yani skaçat etbilirsiniz. Şu yüzlenişi siz skaçat ediyorsunuz, yani peçat ediyorsunuz kompüterde, yani printerda peçat edip şunu gol çekip yöne ivermeli. Nire ivermeli? Hayta adreslere biz size bir ayratın veririz. İnlikli beşininde eğertir, biz size düşündürür ve veririz. Men yürüyte video rol edelim şu arada, şu yerde hem medat yani düşünüp olur. Yöne, şunun bir şun maniyetini düşünüp başlayacak bu yani. Hatın mazmunu ve ne için şu hatı yazmalı? Ne şun konuda biz size düşünecek. Şunun için hormatly dinleyijiler, gelin gepleşmeye başlayalım. Birinci bilen siz bilýäňiz, ine Venezuela'da Trump ençimegedek duýduruş berip, ençimegedek şol Venezuela'dan gelýän narkotiklary Amerika taklajak bolup, ençimegedek ýani ködürledi. Her hil variantlary Nicolas Maduro ve onun hökümetine. Gynantaram Trump'ın üstüne guruldy. Soňky wagtlar Trump ýaltan edip, gel oraya erkek bolsaň, gel ine meni akitda gyýryp çykyşlar etdi. Spesnazerli 2,5 saatda tutup gittiler. Häzir New York'ta, yani bizim çıkışlarında seyretseňiz, New York'ta şonu suwda edýär. 25 tany ýanky jeda işlerini kesipdirdiler. Biz size aýdyp geçdik, onu orta diline, türkmen diline, bizim kanallarymyzda gördüňiz şonu. Inni ol adam jenaýata çekiler. Amerikan suwdy bilen. Amerika sizin bilişiniz diýäli öz siýasatyny inni güýçlüýürüp başlady. Sebebi demokratiya häzir bütün dünyada diktatörler üstüne vurup üns vermän, etçelini edip bolya zat dep gelip gördüler. Inni Trump'ın täzeçe alpbaran strategiýasy bilen diktatörler gorkup başlady. Üns veren Venezuela, üns veren zalim hökümetler. Venezuela, İran, Rusya. Häzir şolara garşy hereketler başlady. Trump'ın yüze çıkışı, Trump'ın geleni yöne yerden ne? Trump birinci bilen şu neren ok. Trump birinci bilen Respublikan Partiýanyň içine hemmeler utdy. Hemmeler atlar tekidledi. Bir topar uruşda bolan gahramanlar şu Respublikan Partiýada bulunduran yıktı. Yıktı diýelim yendi siýasat tarapdan. Şolu düşündürdi. Bir de yöne gurlap etsek, yani hemmeler kediledi. Bir de migrasiýa dogry, Amerikada narkotikdan dogry, işlat ýören ok, mektepde okudýan zatlar, ýani adamlaryň beýnisini ýükledýär, erwet tarapa, siz dini ünsüren oklar dip, bir topar zatlary çykyş etdi de populist diýip bolýar, ýani men şunu etjek diýip aýtdy. Ýöne inni ýerine getirip başlady. Amerikada gören bolsaňyz migrasiýa näme bolýar? Halk bilen, ýani migrantlar bilen. Sebäbi halk onu ses berenine şoň boyun aldy. Ola media şonu. Inni ünsüren daşky siýasaty beýleki döwletlere çolup başlady. Men taks aldyrýan, Amerika sizi naharlaya, Amerika pul berýär. Ene mysal üçin Fransa aýdýan zady, biz 20 etse köp төлýär nalogy sizden. Siz bizden 20 etse az ötürýär. Şoň üçin men 20 etse galdyrjak takslar Fransa. Ene Fransa bilen Amerika arasynda ykdysady görüşüp. Ene şuraya beýleki döwletlerim şeýle Hytaý bilen, oň bilen, muň bilen, bu adam hiç il prosedura, hiç il demokratik prinsipler seyretmeyen, bu maksadi
Amerika beýleki döwletleri naharlamadylar. Amerika güýçlü döwlet, Amerika ýagny öz ykdysadyny birinji bilen düzeltmeli, öz halkyna hyzmat etmeli. Ýani strategiýa ýönde. Elbetde atowy. Ýöne ine Venezuela meselesinde bunu her hili ekspertler diýip biler. Ay näme düşüni geldi, oň üçin geldi. Ananyň şunkuny eger serseniz Forbes'ta data serseniz näme milyarderler ardyr. Başga tehnologiýa milyarderler. Google diýdi. Senin top 20'si Amerika'da. Näme derler? Şoň üçin näme üçin ılgap bermek olaýarlar. Uly zatratlar etmeli, uly nemeler etmeli. Ýani долгосрочный инвестициялар etmeli. Zat kıyın mesele. Häzir bar tehnologiýa, fan tehnologiýasy, nanotehnologiýa we täze çykan ýani IA, inskusyň intellekt tehnologiýasy we şul inskusyň intellekti ulanyp hemme uğurlary ýani iqtisadi we hojalyk uğurlary güýçlenip ulatmakda tehnologiýanyň esasy bilen ýani inskusyň intellekte geçmek. Ine ol howa. Şoň üçin men ine şu Muhammed Ağa bilen görüşdüm. Biz her gün syýasy ýetleşikler geçirýär. Kimdir? Ine şu men Muhammed Ağa etdim. Trump'a näme gerek? Bir günde çykyş etdi. Kriptovalyuta gerek gel. Ine Amerika öz valyutasyny berkitmeliydi. Kriptovalyuta açtı. Onun kampanyaları oğul satın aldı. Kriptovalyutanın. Eğer çıkıp kriptovalyuta gerek, oğlum geleceği, yani dünyanın geleceği, durmuşun geleceği, iktisadın geleceği artık buraya başladı. Kriptovalyuta aldı. Şu 30 yerine 30 milyar dayandı. Ne gerek onu? Ne bir dalıp daha dedi. Kösünüp. Önkü 80. yılın stratejiyasını koymalı mı? Önkü asırda Newtçiler oğuy bayadı. Newtçilerin yani onun iqtisadi täsiri ýokardy. Häzir kunna ünsörseniz benzinam, newdem ýani çaşyp bolýar. Ýerine başgaça elektroenergiýany tap bolýar. Ünsörseniz Ýewropada benzinin, dizelin ýani konsumasyon diýilýär, ýani ulanýarlary pisebýär. Bunun bilen elektrike çykyp hemme hibrid elektrik. Ine häzir benzin, dizel sürmäni köp şäherlerde gadagan etip başladylar. Benzin türýän dizel türýän maşynalar şähere girmek gadagan. Ýani kategoriýa A bolmaly, A1 bolmaly, Euro 6 bolmaly. Ine gyzyp başladylar. Ine biz benzinden, dizelden gidýär. Ondan o benzin, dizeller esasy Ýewropa bilen Amerika türýär. Anäsini ol benzin newt öndürýärler näme etmeli? Dizel bilen benzin bilen. Ýa onça mönçörde ýani bular çykarýar. Şoň üçin bu zatlar ýalyn bolun. Önkü siýasatçylaryň ötün asyrdaky gurulmary şuň bir trend bilen ýöremeli, şuň bir şu durmuşyň, şu nemäň ösüşi bilen ýöremeli. Şoň üçin şu durmuşyň, şu ýani ösüşiň ýoly bilen men size öňüme aýdyp gelýän 100 000 goly variantlar bar. Näin ataly goly? Şoýdan goparyp aýyrmak we jana gelecek. Variantlaryň ine biri iň ýönüköy, öýden çykma, oturuň ýerine çay içip şunu aýryp bolýar. Yani şu variantdan biri şu haty. Birinji hatyň mazmuny dinläli. Men okap bereyim. Onsoň men näçe bir näme ýüzlenmeli? Ýagny Trump'a ýüzlenmeli, men size düşündirem. Gelin size hatyň okap bereyim bir min. Men urs dilini okap bereyim, oňsoň türkmen diline geçireyim. Eger şu hata goşluk dadyňyz bolsa, aýdyp bilersiňiz, kommentarda ýazyp bilersiňiz. Уважаемый господин Дональд Трамп, мы, граждане Туркменистана, обращаемся к вам с болью, надеждой и верой в то, что голос народа, лишенного права говорить, может быть услышан. Туркменистан сегодня это страна, где государственная власть фактически превратилась в наследственную диктатуру. Власть была передана от отца к сыну, от Гурбангулы Бердымухамедова к Сердару Бердымухамедову. А ключевые государственные посты заняты членами семьи и приближенными. Все так называемые выборы носили формальный и фиктивный характер. Мы живем в условиях политического и правового краха, отсутствия независимых судов, полного отсутствия диалога между властью и народом, запрета на свободу слова, собраний и мирных протестов, преследования активистов, в том числе за пределами страны, похищения, арестов
и пыток людей за инакомыслие, полного уничтожения гражданского общества и независимых СМИ, экономическое разрушение, фактического коллапса экономики, нищенских зарплат, пенсий и пособий около $25-30 в месяц, отмена индексации социальных выплат, существование двойного курса валюты и теневой экономики, отсутствие прозрачной банковской и финансовой системы, невозможность свободно распоряжаться собственными средствами, социальная катастрофа. Более 40% населения вынуждены быть трудовыми мигрантами. Дети вовлекаются в принудительный труд, попрошайничество. Гражданам за рубежом отказывают в оформлении паспортов. Государство фактически переложило заботу о людях на мигрантов. Коррупция и узурпация власти. Коррупция пронизывает все уровни управления. Губернаторы, чиновники открыто вымогают взятки. Силовые структуры применяются для запугивания и расправ. Доходы от природных ресурсов страны непрозрачны. Отсутствует аудит и общественный контроль. Народ не знает, куда уходят сотни миллиардов долларов. Экологические угрозы, истощение водных ресурсов, масштабные выбросы метана, разрушение окружающей среды без какой-либо ответственности. Господин Трамп, вы неоднократно публично заявляли, что поддерживаете народы, которые требуют справедливости, и что мир не должен закрывать глаза на диктатуры, подавляющие собственных граждан. Мы убеждены, трагедия Туркменистана не может оставаться невидимой. Это не просто авторитаризм, это медленное уничтожение народа через нищету, страх, изоляцию и лишение будущего. Мы не просим вас поддерживать какую-либо власть, мы просим вас поддержать наш народ. Мы просим вас обратить международное внимание на ситуацию в Туркменистане, поддержать освобождение политических заключенных, содействовать международному расследованию коррупции и нарушений прав человека, провести аудит в Туркменистане и помочь возвратить украденные 250 миллиардов долларов, поддержать право туркменского народа на свободу, достоинство и демократическое будущее. Мы просим за тех, кто не может говорить, за детей, за матерей, за народ, оказавшийся в полной изоляции. Мы верим, что ваша позиция может стать началом реальных перемен. С уважением и надеждой, гражданин Туркменистана. Yine şu Ors versiyası, benim Türkmen versiyasını okuyup vereyim bir minut. Yine hormatly Cenab Donald Trump. Bir Türkmenistan'ın rahatları size söz etmek hukukundan mahrum edilen halkın sesini eşittirip bilineceklerine kıyınç, umut ve önem bilen yüzleniyor. Hazırki vaqtda Türkmenistan devlet hükümetinin hakikatta da miras kalan diktatura uğrun yurdudur. Hükümet atadan oğula Gurbanguly Berdimuhamedov'dan Ferdar Berdimuhamedov'a geçirildi ve hükümetteki etaati vazifeleri, maşgala arzuları ve yakınları eğiliyor. Saylovlar deyilip adlandırılan hemmeti resmi taydan falsifikasiya ve galptır. Biz aşağıdaki şartlarda yaşayarız. Siyasi ve hukuk taydan çöküş, kararsızlık, suutların yokluğu, hükümet bilen halkın arasında depreşiklerin doğru yokluğu, söz azadlığının, yığınışmağının ve parahatçılık protestlerinin qadağan edilmeli, aktivistlerin şol tağında yurdun taşından izarlanmağı, adamların oğurlanmağı, tutsaq edilmeli ve karşı çıkışlar için kıynalmağı, raiyet cemiyetinin ve karışık metbuatın doğru yok edilmeli, iqtisadi yokuştu, iqtisadiyetin hakiki çöküşü, gariplik derecesindeki aylıklar, pensiyalar ve kömek pullar ayda takminen 25-30 dolar. Sosyal kömek pullarının indekstirleşmeğinin yatırılmağı, iki valutanın kursunun ve qara iqtisadiyetin bolmağı, açık bank ve maliye ulgumunun yokluğu, öz eriştelerini erkin dolandırıp bilmeyenlik, sosyal bedbaxtçılık,
ilatın 40% gowragy zähmet migranty bolmaga mecbur. Çağalar mecbur zähmete we dilençilige çekýärler. Daşary ýurtdaky raýatlara pasport berilmeýär. Döwlet adamlara sosial we maddi kömek etmek üçin ýüküni hakykatdan hem migrantlara yükledi. Korrupsiya we häkimetin ele geçirilmegi. Korrupsiya häkimetin ähli derejelerine aralaşýar. Häkimler we resmiler açykdan açyk para alýarlar. Hopsuzlyk güýçleri gorkulmak we ar almak üçin ulanylýar. Ýurdun tebiği baýlyklaryndan gelýän giýdirjiler açyk däl. Audit ýa-da jemgyýetçilik, gödekçilik ýok. Halk $100 milyar dolaryň nira gidýändigini bilmeýär. Ekologik hop salyan zatlar, su feriştelerinin azalmagy, ulu meçhörli metan zıngıldırları, yani ulu meçhörli metan zıngılýar. Jogapkärçiliksiz ekologiýanyň bozulmagy, Jenap Trump, siz adalaty talap edýän adamlary gollaýandyňyzy we dünýäniň öz raýatlaryny basýan diktaturalara göz ummaly däldigini bir näçe gerek açyk aýtdyňyz. Biz Türkmenistanyň tragediýasynyň görünmeýän bolup bilmejekdigine inanýar. Bu dine awtoritarizm däl, bu garyplyk, gorky, izolasiýa we gelecekden mahrum bolmak arkaly halkyň hayal ýok edilmeli. Biz sizden hiç bir hökümeti goldamagyzy sormaýar. Biz sizden halky goldamagyzy soraýar. Sizden halkara jemgyýetçiligiň üstünü Türkmenistanyň ýagdaýy çekmegiňizi, syýasy tutsaklaryň boşadylmagyny goldamagyňyzy, korrupsiya we adam hukuklarynyň bozulmagy boýunça halkara derneğini geçirmek, halktan oglanan 250 milyar dolaryň halka gaýdyp berilmegini, Türkmen halkynyň azatlygyna, mertebetine we demokratik geljege bolan hukugyny goldamagyňyzy haýyş edýär. Biz sesini çıkarıp bilmeyenlerin adından haýyş edýär. Çağırın adından, enelerin adından, doğru izolasyada bolýan halkyň adından. Sizin pozisiýaňyzyň hakyky özgörüşiniň başlangıcı bolup biljekdigine inanýar. Hormat ve umyt bilen Türkmenistanyň raýaty. Ine hormatly ýerleşler, şu ýaly hat biz ýazmaly. Onu näme ýazmaly? Ben Türkmenistan'da ya da biz YouTube'da koyuyoruz. YouTube'dan göçürüp yazayım. Ors diline ya da İngiliz diline. Biz ikisinden koyuyoruz. YouTube video rolikler olur. YouTube her videonun aşağında PDF formatta yani dokument olur. Şonu yönü raspечатка edip gol çekip şurada adresler var. Yönü iyi verelim. Onu bir yaptığı mesele değil. Yine şunu edemizde. Türkmenistan'ın içinden, Türkmenistan'ın daşından çok hatta Trump'a gitse Türkmenistan'a fokus koyuyor. Häzir İran'ın daşına yani harbi guluklar, Amerikan spesnaları geldi şu yerde. Eğer bir Trump'ın üntünü Türkmenistan'a çekileysek bir telefon canda meselemiz çözülüyor. Bir gram kan dökmen, birbirimize karşılık etmeyen bir canda şu mesele çözülüyor. Şunun için yine size bağlı. Yine sizin elinizde sizin geleceğiniz. Murat Gurban'ın eline, DVT'nin eline ya yine bir Gurban oluyor. Yani Serdar Berdimuhamed'in arkadağlı alaval Serdar onun eline de. Sizin elinizde. Benim ömrümde ayyan. Halk hem medat çözülüyor. Halkın gücü yalda hiç yerde yok. Dünyada bir diktatörün halkın önünde durulmadı. Halk isteyen adamı, tankları, yani koşunları yıkıp bilecek rahatta. Oturun yerinizde instrument, ruçko bilen, kağıt bilen siz Gurban'ın Serdar Berdimuhamed'in işini öğrenin. Şunun için şunu edin, hatları iyi verin, e-mail'dan ya da çap edip yani onu posta bilen iyi verin, tapağı yok. Daşınla, Türkmenistan'ın daşınla 1,5 milyondan uğrak adam var. Inanın 100.000 kat baranla Trump üntünü çeker şu Türkmenistan'a. Çözüp veriyor meseleni. Indi 4.700.000 halktan 100.000 adam şu hat yazılır mı yazılmaz mı? Yani şu soru özümüze koyup biz hareket etmeli. Her kim benim şu 100.000 bir bölüğü deyip hareket edip hatı almalı. İçindekiler eğer yazıp bilmese partizançılık etsin, öydüp bir yerine yazdırsın,
Türkmenistan'ın daşınnağı adama adatlıkta yetmeyen adama yadırtın bolin hatı iyi versin. Her kim öz jogapkärçiligi almaly. Döwletiň öňünde, halkyň öňünde, maşgalaň öňünde çağırın. Indi men size düşünýärin, biz näçe hat ýazmaly? Näçe imini Trump'a ýazmaly, näçe Gurbanov'a ýazmaly, näçe beýlik adamlara ýazmaly? Gelin şunu ýa-da men size düşünýärin. Kim görmedem. Ine näçe bir Donald Trump'a ýüzlenmeli. Sebebi Türkmenistan'ın içinde bir sany legal mekanizm yok. Şol adaletli tapar ýaly, hakykati ýa gorar ýaly, ya da adaletli gorar ýaly, ya bir ýere ýüzlener ýaly. Hiç bir mekanizm yok. Türkmenistan'da adat tutlar yok. Türkmenistan'da adat media yok. Mesela için suç çözmese barıp jurnalistler edýän, çap edýän, edýän, halkyň üstünde prezidentin üstünde çekýär ve mesele çözüler. Yok. Türkmenistan'da saýlawlar yok. Falsifikasiya bilen 8% saýlaw bilen ine Serdar Berdimuhammedow saýlandy. Ol mümkin näl, ol hiç bir döwletde geçmeýän variant. Täzeden saýlaw etmelekeni. Etmedi. 8%'ın içinde de 72% alanlar 6%'da gola ses aldy. O 94% adam şoňa ses bermedi, gatnaşmady. 6% adam bilen häzir döwlet dolundurýar. Şo legal prezident ýa legal dämi? Ýazyn kommentarýalar. Türkmenistan'da real parlament yok. Parlament yok koyan adam, biz parlamentleri çıkışlarından göründü ona. Parlamentin iş, yani gidişini o Rusya'da kıyalı, yani Gazduman'ı orkaya ya da beylik devletleri deyali, parlamentin işini orkaya. Biz de görkeden o, biz gören de o neymiş yani. Şöyle yığınan ya mı, bağ mı, ya yığınanıp toyu belli yerler mi, muzikantlar çağır, biz bilem de o. Biz işlerini gören de o. Televizyonda görkeden o. Görkeden de yani uyumu bir kadr ediyade şöyle bir neme vurluyor. Yani dikte vurluyor. Yalanlatan programatını hem Türkmenistan'ı yoluşur ediyor prezident ederek, hem kabinesi minister ederek, hem parlament ederek. Biz bilen yok şöyle yani o geçer. Komentari var. Komentari ederek bir üçüncü adamın bir diyen adı ederek bize gönlüm parlamentin ediyen işi gerek. Biz görmeliyiz. Sonra ne yemedi? İşaret etmeyen olsa yok olsunlar. Yok. Parlament yok. Parlamentin başlığı şu yerde Serdar ve Gurbanov'un Berdimuhammedow nähili hyzmat etjegini bilen ok. Şu näme etmeli, yalňaçlap durmalan bolsa, näme etmeli bolsa taýýar şolanda. Öz çykyşyny aýtdy. Men size nähili gaýtarjagymy bilen ok. Meni belleýän üçin ýa. O, seni ol belleýän ok, seni halk taýlamaly. Sen bir hökümetiň bir hökümeti sen, 3 tane hökümetiň Türkmenistandaky bolmaly zatlaryň konstitusiýa boýunça bir hökümeti sen Serdardan meter şoňa impeachment berip bilýän o. Ine şoraýaly adamlar tebebi ol adamlar diňe laýalny hökümeti golýan Serdara Huda ýal ferediýän ýa Gurbanow'a Huda ýal ferediýän adamlar. İnşallah. Şoň üçin bizde parlament ýok. Etlenlik publik ýa-ki mass media çykyşlar ýermizden organlar algyýar. Mehanizm ýok. Biz adalatı gorajak bolsak, ya adalatlığı taklajak bolsak, ya adalatlı yaşajak bolsak mehanizm yok. Birinci, ine şoň üçin biz Trump'a ýüzlenmeli. İkinci, şu birinci, haçanlar şuraya hemme kanallar ýapyk bolsa, onu sen daş ýurdun, döwletiň ýol başynda ýüzlenmek, bu watan dönüklik däl. Bu ýekete galan bir variant, başga variant ýok bizde. Häzir Putin'e ýüzlenen bolsak, aýtmadylar watan satdyk diýip Allah marat ýalyklar. Trump'a ýüzlensek watan satdyk diýip aýdarlar. Şunkunda 34 ýyllar, soň 18, 19, 20 ýyllar Gurbanov'un Berdimuhammedow watan dol satdy Putin'a. Watan dönügi näçe şonu aýdan oklar. Näçe ol watan dönügi derler. Gahrman, ikide gahrman, milli lider watanny dol satdy Putin'a. A biz watanymyzy goramak üçin, watanymyzy elimizde almak üçin halk bolup bir döwlete ýüzlenenimizde bizim halk bolup barymyz watan dönügi bolýar. Hada logika? Ýok. Sebebi hökümetde duran öz ýa-ki nimetini sözüni ýöredýär. Şu watan dönügi diýse hemme KGB hemmesi ýa-da MHM watan dönügi diýip bizi kowlaýar. Ýok. Watan dönügi Gurbanov'un Berdimuhammedow. Russiýanyň Aleksandr Nevskiň 4-nji derejeli zaslужbu перед отечеством, ýagny Russiýa döwletiniň öňünde 4-nji derejeli hyzmat eden üçin medal aldy. Russiýa halky ýekete adamlar aldy.
Onun verni piyos yani vepalı iddialı şoň medal berildi. Şonam alıp wonýar şularda. Watan satan dönüp ine gurbany berip hamdy. Terde aramaly şonu. Olum şonu ýa. Ine şular watan dönükleri. Halk watan dönük däl. Halk her wagt istenik zadyny edipler öz watanyny gorumak üçin. Bir döwlede ýüzüpler. Biz ona ýüzlenýär. Dönük däl onu olum. Olum bir gurama. Olum bir içinde bir topar döwletler bar. Ana hemçi ona ýüzlenýär. Amerika ýüzlenip bilemok. Näme sebäpli? Näme tapawudy var ikisinin? Aydınlan. Eger onu çözmeýän bolsa, näçe ýüzlenişler etdi? Ýyllar boýy. Goýuçylyk etmeli, şola reaksiýa bermeli. Ýok aýtýar. Bir kizlik raport ýazýar, bitdi. Ana hemçi bir Trump ýüzlenmeler. Aydınlan ýalyn komentar edin. İkinci, esasy rejim, ýa-ni Berdimuhamedowyň tohum rejimi on bilen ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkary guramalarynyň raportlaryny ýa-da şonuň ýa-ni aýdan zatlaryny dolu ignore edýär. Ýagny hiç sad eden ok. Allah bilir. Ol Vefa Hacıyewiň diýen zadyny ýa o ýere baran aýal maşgalan diýen zadyny türkmenler hediyediler. O köynekleri mektepte nimelerde onu biğinip ya. Ya da arkadağı deyip biğinip biğinip aydiyalardı ya. Ya da pensiyanı ayırmak kolunu el çarpışıp pensiya gerekken ho doyduk pullar dökülüp yani nimemizden cüyürlerimizden öyle varsak tamamların için pulların oğlu bize ho pensiya kaldırma biz nira pullarını soğucağını bilmem nokta o yaşın çıkış ediyor. Vatan dönüyor. Halk dönüyor. Yani şuraya edip bütün dünyanın ağırlayacak. O anam yani Birleşen Milletler Guramasyny halkary gurama wylýany edilen ok, yani batışlar edilen ok. 10 ýyllarça 10 we yani Birleşen Milletler Guramasy we halkary yani adam haklaryny gorayan guramalar bir topar karar çykardylar. Hanı rezultat? Hiç rezultat yok. Yani atçotlaryny adam hakları bozulýan diýip fiksasiýa etdiler. Hanı rezultat? Yok rezultat. Bir topar rezolýusiýa kabul etdiler. Türkmenistan şunu etmeli, şunu etmeli, şunu näme diýildi? Yok. Beter bolupdy diýip. Ine şoň üçin hiç ýyly hökümetden reaksiýa bolmagan sebäpli rejim şurýaly bikançylygy öwrenni. Hiç kim işlat diýen ok, bikançylyk edýär. Ay onu näme ýazypdyrda, etmän, ünsvermän diýip öwrenni. Ine şoň üçin de Trump ýüzlenýär. Başga alaç galmady. Diýmek bide bu ondan ya başga bir gulumlaryndan rekomendasiýa gerekkä. Bide syýasy basyş gerek. Konkret syýasy basyş gerek. Onam kim edilýär? Trump edilýär. Üçüncü, näçe Donald Trump ýüzlenmeli? Sebäbi Donald Trump syýasatçy, bürokratiýa ünsürmän günden-güni hereket edýär. Beýleki döwletler ýaly bürokratiýa derip bu men karar çykarma beýletmeli derden ok. Onun maksadı doğru. Şu doğru maksada barmak için bürokrasiyanın üzerine gün vuruyor. Yani şoň üçin de şoňa ýüzlenmeli. Beýleki abstrakt yani institutlara göre yani pravozащита diýdi, adam haklaryny goruyan Birleşen Milletler Guramasynyň bir topar podразделениýasy var. Yani institutlar var. Aýal masalany goruyan, çağaly goruyan, yani ekologiýany goruyan, hana Türkmenistan hemmeten var. Şoň ofisler amma han çağırır bazarda işlep ýörler. Han kim çağırır oraya? Ol mektepde oturmaly adamlar. Çağırır paxta ýalar. Kim olar oraya? Ana Türkmenistan içinde şol gurumanyň wekilleri oturup ofisleri var. Gülýaly çağırır gatnap prezident bilen obyektler çağırır. Şoň üçin şol ýa-ni hiç hat etmän üçin biz ýekete kerget biljek konkretne halkyň haýyşyny ediljek adama ýüzlenmeli. Şoň üçin Trump şuraya medyada aýtsaň şoňa reaksiýa berýär. Twitterda gün ýa-da reaksiýa berýär. Reaksiýa berýän gün hereket etdirýär. Öz hökümetine, harwurluklardan. Şoň üçin şoňa ýüzlenýär. Trump sanksiýa edýär, derrew personalny sanksiýa edýär. Rasledniýe geçirýär, derrew işini öp başlaýar. Şoň üçin şoňa ýüzlenýär. Ona näçe gedip ýüzlenildi, näçe hatlar gitdi. Näçe ýa-ni Jenewadaky gulluğa adam hakları bolýan komissara näçe hatlar gitdi. Hani rekomendasiýa berýär we pakajy fiýaly alaklar gelip ay hemme hak gülýärlik tefaýdyk gidýärler şoňdan tamam mesele guturdy.
Ondan tolk yok bide. Trump bir gurulun diplomatik yani kanunlara siretmen şoruyun tarayındı tankyalı diye. Yine şoň üçin biz şoňa ýüzlenmeli. Rezultat berýär, konkretna. Şoň üçin biz ýüzlenmeli şoňa. Haçanla bir diktator üçin şoýa Trump adam, gönü gidýän adam hak gorkulu bolýar. Ony mingdiş adam haklary bolýan gurmalardan gorkanoklar bar. Bir topar formalny gurmalardan gorkanok ýöne şoýa Trumpdan gorkýar. Ine şu çykyşdan soň görersiňiz, Gurbanly çykyş efirlerde çykyş eder. Döwlet halky üçindir. Halky bolmasa döwlet bolmaz diýip ýöne gaýtalap durar häzir görersiňiz. Gorkar. Halk galaýsa Trump şo ýerde eýýän aýtdy. Şu Fox var bizim regionymyzda. Egerde döwlet işgärleri, hökümet işgärleri, ýa-da harby guruluklar ýa-da adam haklary bolýan guruluklar halka ataýty ýa bir zat edene bizim boşuna girip şol polisam, şol hökümedem başlygyna tutsaga diýe soň bir jinaýat çekilýär. Şoň üçin polisler eşitmeli, hukuk gorýan gurulmalar eşitmeli. Siz organlar serhak bolun. Häzir şol ikisam jellata boyun ermeň öňkýaly. Indi bular soňky açyk liniýasy. Şundan soň tutulýarlar şular. Ya gaçky diýe, gaçyp etşe ýa tutulýarlar. Şoň üçin ine biz Trumpy ýüzlenmeli. Dördüncü, Türkmenistan regionalny, yani regionlaryny bizim regionda ýaşaýan emen hukukçylygyň bir aktýory. Oňa da hökman Trump ünsürmeli. Näçe? Sebebi İran bilen ýa granitsasy bar. İkinci, Afganistanyň ýanyna ýerleşýär. Üçüncü, uly gaz bar. Ýa-ni gaz rezerwi bar. Dördüncü, energetik ve geopolitik yani durnukluğu için şuna fokus vermeli Trump. Şoň üçin haçan biz şu problemlerimizi aýdanlar hökümet turatda yani fokus bolýar. Burmut. Şoňa fokus bolýar. Şoň üçin hökümet fokusuna saklar. Egerde Türkmen halkyndan hatlar barsa, bizim üstünden detallap hemmelat düşünürsek, derhol fokus bolýar Türkmenistana. Bir janda çözülýär. Üçüncü, esasy şol regionyň destabilizasiýasy diýen, stabilizasiýa bolan durnukluk, şu durnukluğu bozmokluk nämeden ibarat? Gaýplykdan, korrupsiýadan, izolasiýadan, ine şol gönnün gönü ýa-ni stabilnista, durnukluğa ugroza. Şulardan. Şulardan niýeden dörýär? Ine şu ýaly Türkmenistan ýa hökümetden. Şoň üçin Trump'ın fokusu hükman bolmadı Türkmenistan. Biz şoň ünsünü fokusunu çekende mesele çözüldü. Şoň. Şoň üçin meseleni haýyş eden şu gat ýazmagy. 5-nji, Amerika realna personal sanksiýalary kabul edýär we çal kabul edýär. Bir kararda. Mesela şimdi Ýewropada geçirecek bolsaň, sen komissiýa düzmeli. Komissiýa sen taýýarlap materiallar 6 ay, 9 aýlap advokatlar bilen işläp material taýýarlap onu vermeli. Onu barlap, ýene 9 aýlap barlan soň onu Ýewrokomissiýa çykarmaly. Ýewrokomissiýa barlan soň Ýewroparlamentde sesli goýmaly. Bir topar prosedura 4-5 ýyl. Amerikan prezidenti ýalanynda derrol gol çekýär, tamam. Elbetde bol. Bir topar bürokratiýany ýenip geçýär. Ne şolun bize amatly. İkinci, Amerika konkretna adamlara karşı sanksiýa berilýän gurulma, ýa-ni döwlet. Onun şotlaryny derrol blokir edilýär. Bütün dünýäde. Ine häzir Gurban Ulyn onun ýegenleriniň edýän zatlaryny biz siz hatan ýazanlarda bilen detallap ýatmak mysallaryny ýatsak, şolu gözläp başlaýar. Şotlaryny, şolun ýa-ni binalaryny hemme zatlary gözläp başlaýar. Ýerin aşagyna bir deşije gidilenen bolsa şolu köplep Interpol gözläp başlaýar. Ine Türkmen halky, Türkmen grajdany öz kümejigine, oturum ýerine çaý içip, şol hatçagada gol çekdi, şonu bitirdi bolýar. Ol näçe şeýle, ýyllar boýy şol jenaýatlar edip, şo jenaýatlar dilläp bolanok. Siz bir hatyňyzda oň ýöne üstüne açýar. Sebebi olary ýa-ni şol Gurban Uly, Serdar we onuň ýegenlerine we ýanynaky ýa-ni Raşid Meredow ýallaklara, beýlik ýallaklara
organına işleyen ministra, onun orunmasarlarına, yani ve aşağıdaki adamları öldüren adamlara, hemen içindeki yol boşluğuna, orunmasarlarına, içindeki o aktivistleri dernuv ediyen, türmeleri saklayan yol boşluğları sanksiyon spisi koşup, onlara karşı sanksiyon ve rasledovanya ve onu gözlep başlar. Onu ограничение geliyorlar. Yani hareketlerin ограничение Türkmenistan çıktığı arrest ediyorlar. Interpol'a verip. Onu gözlep başlıyor. Yani yürüyüşü, CRU gözlep başlıyor. Bir topal vurmaları gözlep başlıyor. İnanın Trump olacaklığı Avrupa otomatik olacak ya. Avrupa'da gözlep başlıyor. Ondan Trump ve şu gözlüğü şunun kapitalının neden gelenini analiz et başlıyor. Sen ne 700 milyon dolara Bahreyn'e atel vuruluyor. Neden alın pulları bir doğru hep başlıyor. Eğer Türkmenistan'a emkeme doğru veren olsa şu daşda yani yurdun daşına hem binaların yerinden Serdar Berdimuhamedov, Kurbanlı Berdimuhamedov şöyle dirişte dağıtlar olsa derru bağlanıp şöyle pulları neden alıp arayış ediyor. Öğlenen derru tülüşü çağırıp yaklaştırdım açıyor. Yani şunun için bir Trump öğlenmedi. Yeketek автократияның, yani diktatörün korkkan zadi bizim ardalarımız değil. Şuraya udarlar, Trump'ın şunun pullarına udarlar korkkanlar. Ve onun maşkalarının hopsuzluğunu, yani hopsuzluktan korkkanlar. Başka da atın öz pullarından ve öz maşkalarından korkkanlar. Şurada değilse. Yine Trump şunu başarabilen adam. Yine şunun için biz diktaturanın yenmeyi için Trump'ı yüzlenir. Trump şu dağıtları bir telefon nimede bir görkezmesini unutup bilye ve şunu edip bilye. Bize de derhal mesele çözüldüğü olmalı. 6. Haçanla bir Trump'ı yüzlense bu bir kollektivna zaşita. Bir yani halk bolup özümüzü korudumuz olmalı. Halk bolup. Bir adam değil, iki adam değil. Bütün halk bolup. Bununla 100% halk katlanmalı. 100 mindən geçtik yeterlik oluyor. Haçanla bir adam olsa, o qoğuşak oluyor. Onu ne emetten oluyor? Maşalatına başlı et oluyor. Yani korkutup oluyor. Onu meşru tutup, yani kapızda taklap, üstüne vurup da edip, ölürüp oluyor. Hiç adetlerini ol adam. Yöne haçanla 10 milyon ölçü katlar yazırsa, bu olsa siyasi signal oluyor Trump'a. Bütün dünya siyasi signal oluyor. Sebebi, siz Trump'a kat yazanınızda, biz onu bütün dünyaya yaradırız. Şu rejimin avtoritiyede bir gününe derhal aşağı kaçadı, bunu gözlep başlar. Şu biz Trump'ın fokusunu alırsak, biz senatörlerle buluşmuyoruz, bir toparlayalım. Yani Fransa'nın, Avrupa'nın, beylikli devletlerin meni keyfine var parlamento çıkış kaydamak. Yine şuraya halkın yani ediyen hareketleri derhal yukarıdan alıp bir gerekte Türkmenistan problemini çözüp biliyor. Haçanla biz cemlep halk olup yüzlensek, bir adamın yüzlenişinden yani riskini azalıyor. Eğer de biz halk olup yüzlensek, Huday taklasın, MHM, polis, bir adama sen hat yazdın deyip deyete, biz ondan metal yani Trump'a aydat yine sizi yüzlendik onu bizi onun için öldürüyorlar, kıynayalar deysek, bundan metal kalkar geliyor, edil derru mesela çırpılıyor. Biz haçanla şuraya yüzlenimizde bu bir adamın fikri değerli, bütün halkın fikri deyip biz şunu yitiriyoruz. Şundan sonra şuraya fikir yetirilen sonra şunu atkad etmek mümkün değil. Trump hükman reaksiya vermeli. Men size gönaydın. Bir telefon canlı çödüye de özüne bir medal koyuyor üstüne. Türkmen halkı Trump deyip kıyırıp durur. Bütün dünyada. Eğer de bizim halkımız etse onu komşu halkların şunu et başlar. Trump'ın avraya kalıyor bütün dünyada. Trump'ın bilyaş olatları. O zaman onun eden dadı bir halkı duruşunu bir ok atman adatlar çıkarıyor. Bundan bir oğuz atma mı? Yok. 7. Eğer de biz hat yazmanın dımına otursak, eğen biz gördük neticesini. Yani 34 yıllık gördük. Hiç saat ülken o. Hiç saat özünün düzülün o. Şu diktatörler dinin bundan meter halkı represiye edip, yani kıynap, ağırlığa, gariplığa salyalar. Biz yıllar, 10 yıllarca sabırlı edip oturduk. Ağzımızı yumup oturduk. Biz
yankı öz-özüne düzör deyip karıştık. Yine hiç tat ütkömedi. Şonun rezultatı näme getirdi? Gaýplyga massiv immigrasiýa, ýani köplük immigrasiýa getirdi. Biz daşyna gitmeli bolduk. 45% uly halk daşynda. Gorky emele geldi. Türkmen halky gorkak boldy. Bütün dünýäde hemme zatdan gorkup ýatyr. Hökümet diýsen dagırdap ýatyr. Gorkak boldy. Biz hatta öýümizde dogunyň garnaşynyň ardyna gürlemen gorkýar. Şol ýaly gorku etdi şu. Bizim dım oturmamyz, sabırly bolamamyz şunu getirdi. Ve biz geleceğimizi yitirdik. Geleceğimiz yok şunun için. Şol bizim yüzlenişimizden bundan betere bolmaz. Utulyan dadımız yok. Bundan betere bolmaýar. Sebebi egerde biz dım otursak bundan beter bolar. Şunun için egerde biz yüzlensek eýýam rejim gorkarda bundan beter bolmaz. Gowuluşup başlar. Ýöne biz yüzlenmesek bundan beterlik dowam eder. Ne şunun için onun tapawudy var. Men size şunun için hökman hat yazmaly diýip ýa-ni size düşündirýän. Sekinji, kaçanda biz yüzlenerimizde biz bir hökümeti gollap yüzlenendik. Biz özümüzi goramak üçin şu Trump'a kömek etmeýän sorýar. Bizi goramak üçin. Şonuň üçin biz düşünmeli bir zada. Kaçanda biz şu ýaly hat bilen yüzlenerimizde biz Türkmenistanyň içinde sen goşulmaly, ýa-ni Türkmenistanyň içine gelip hökümet basyp almaly diýýämiz yok. Biz bizi goran diýip aýdýar. Onuň iki tapawudy bardyr. Kaçanda bir adam, bir döwlet, bir halky gollap, şo ýerde aratalap berdi. Ine döwlet bilenki ine demokratiýa ýoluna ýöreberin diýmek, ine biz şonu isleýär. Biz gelip hökümetimden aýryp özüňiz dolandyryn diýen de o hatymyzda. Biz gelip demokratik ýola bizi urukturun diýip aýdýar. Onuň dürli tapawudy bardyr. Şonuň üçin biz daşyndan gelip rejimini aýyr diýemdi. Bizdiňe bizi goramany kömek edin diýär. Ýöne ol telefondan rejim gaçky diýär. Ine ol bolsa şoň telefonu edeniň ýanky täziri şol. Bunu gorkak da ikiden ataly ol. Bunu gaçky diýär. Bize yeterli bol. Öýler gaçdy, bir täziri geçirmeli. Açyk saýlaw geçirer. Amerikanam çağırat, Ýewropanam çağırat, biz eder şonu. Şoň üçin bu biziň bir haýyşymyz däl. Bu biziň haklarymyzy goramaklyk. Dogry düşünün. Bu biziň Amerikan prezidentiniň Türkmenistana fokus goýmaklykdyr we beýleki döwletleriň fokusyny Türkmenistana goýmaklykdyr. Biz bütün dünýä jogapkärçilik mehanizmlary ýagny aýlantyryp başlaýar Türkmenistana gelir ýaly we Türkmenistan täsir eder ýaly bir topar halkara mehanizmlary işledip başlaýar. Türkmenistana, Türkmen halkyna kömek eder ýaly. Şoň üçin biz gelle bizim prezidentlerimiz aýyrda basyp al döwleti diýemdi o. Onuň tapawudy bardyr. Şoň üçin bizim hukuky hakymyz şol. Şol hakymyz bizim ýanky halkara kanunlar bilen, halkara konvensiýalar bilen berkidilen. Şu bizim ýanky aýtjak zadymyz, bizim haýyşlarymyz, bizim ýazjak Trump'a ýazjak hatymyz. Şol halkara konvensiýalar bilen berkidilen hakymyz. Şoň üçin şol bizim ýanky ýüzlenişimiz bir kanun däl. Şoň üçin biz Donald Trump'y ýüzlenýär, sebäbi Türkmenistan halky sesinden mahrum edildi. Ýurtda, suwtda saýlawlar ýa-da erkin medeniýet ýok. Goranmagyň ähli içerki ýollary ýapyk. Halkara gurulmalary ýyllar boýu söz bilen çäklendirýärler. Rejim bolsa jezasyz galýar. Biz häkimetlere gatışmaga däl, hukuklaryň we adam mertebesiniň gorunmagyna ýüzlenýär. Ýurtda sözlemek gadagan edilenler, kömek berip biljeklere ýüz tutmak haýynlyk däl. Yeketek galyn variantdyr. Ine şoň üçin hormatly ýyleşler, biziň şol hereketimiz watan dönüklik däl, halky goramaklyk we watan dönüklerden halkymyzy, ýurdumyzy halat etmek. Ine men size gyýytka düşündirdim. Näçe biz şunu ýazmaly. Şoň üçin siz kommentariýada ýazgyň pikirlerinizi şol videony hemmeler bilen paýlaşyň. Şol dogun garnaş ýar bir ýerde, bir chatda, bir mass mediada, Facebook,
Twitter, TikTok bir yerde paylan bolyan bolsa, şunu kes paylan haýyş. Ýürüýte reklamly video orta bolar, şu ýa-ni düşündürüş video orta ýöne şunu efiren paylaşyň we şu efirin aşagyna kommentary ýazyň we şu like basyny seýär, şu efir like bassaňyz ýa-ni galýa ýokarlagy. Ine hormatly dinleýişler, men size gysgaça aýtdym. Biz aktivistler bolup, Türkmen gражданlary bolup, bir topar Türkmenistanyň içinde men gepleşikler geçirdim. Şul maňa ömrüne jaňyt gören bolsa, maňa ömrüne habar tutup gören bolsa we meni tanıyan hemme adamlaryna men ýa-ni wagt alyp ýürüte ýazyp, olardan maslahat soradym. Efirde sizden maslahat soradym, TikTokda maslahat soradym. Hemmeler şunu goýlady. Şoňa garşy bolan ýeketek adam. Şoň üçin biz sizden ine şul haty taýýarlap haýyş edýär. Şul videoň aşagyna ertir ýürüýte hat goýulur. Şonu siz rus diline we ingilis diline, şonu rus diline we ingilis diline etnik dilinde ýa-ni çap ediň ýa-da şonu açyp göçürüp ýazyp şo haty Amerikan ýa-ni Donald Trump'a iýerin. Adreslaram bolar, e-maillerim bolar. Poçta bilen uradyň. E-mailem poçta ikdam etmeli. Türkmenistanyň içindekiler e-mailden uratmaly ýeterlik bolýar. Ananyň hiç kim bilmeýär. E-mailden hat uratsaň Amerikan prezidentini hiç kim bilmeýär. Ananyň hemen müň ýa-ni Türkmenistanyň emhemetiniň müňlerde 100 müňlerçe bolaýtyn. Bilmeýär şonu. Men size garantiýa berýär. Şoň üçin bu gorkmaň, çay içip oturan ýerinizde Gurbany Berdimuhammedowyň rejimini, şul çüýrük tohumy ýykyp bilýär. Oturan ýerinizde. Ine şu ýaly biz size düşündürip berdik. Inni hereket edin. Biz öz gedegimizde hereketleri, hatlary doldurup, hemme detallary, subutnamalary, biz ine Azat Şykybyň meselesi, öldürülen invalid oğlunun meselesi, beýleki Bulçoğlu'nun öldürüli, türmede ana aktivistler saklanyp dur. Hemme zatları biz detallap, daklad edip iýerer. Sizin sözleriniz boş kalmaly. Şoň üçin Amerikanyň prezidenti hemme zatları gözlep okaşmakda. Ine sizden haýyş. Ine şul jemgyýet hereketi, halk hereketi. Şoň men efir mutorýan häzir ýa-ni TikTok'a girýän, egerde TikTok'da girjek bolsaňyz, men TikTok'da gelin arkayn TikTok'da gülüşelim. Men häzir TikTok'da. Hoş sag bolun, iniki çykyşlara çeldim.